Awstriya Respublikasynyň Wene şäherine guralan särelere gatnaşan türkmen wekiliýetiniň agdalary çykyş edip ýurdumyzyň fenagat ötüşini gadanmak goýunça eýrýän ýöreleri we bu orada hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipeleri hemde şol wezipeleň berja edilişi goýunça alınıp barylýan işler barada giň jemgyýetçiligi tanışdyrdylar. Bellenişi ýaly Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň we oň edaralary bilen bilelikde amala asyrlayan hyzmatdaşlykda bir näçe ogurlar. Şol sanly howaň üýtgemegi we ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek meseleleri boýunça gatnaşyklygyň dowam etdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Şuň bilen baglylykda gahrman arkadagymyzyň ýoly goýan işleriniň häzirki döwürde arkadagy gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlükli dowam etdirilmegi netijesinde Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine pes uglerotly energiýany ösdürmek boýunça strategiýany hemde vodorod energetikasyny ösdürmek üçin halkara derejesinde degişli tasamalary amala aşyrmak gödeginde tutulýar. Şunno Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ösüşi boýunça guramasy bilen hyzmatdaşlygy öňe ilerletmäge möhüm ähmiýet berilýänligi beýan edildi.